Näme etsem hem elimi işe varanyp, yüregim gysýar. Bir hiç çykalyga tap bilmän galem, şuna ýagdaýda näme etmeli diýipsiňizler-de. Aňsada hemme zady bizlere görkezen Peýgamberimiz onam görkezgidikdir. Näme? Musulmanlar dogandyr diýe. Musulmanlar dogandyr. Siz öz doganuňyzy begendirseňiz ýa şatlandyrsaňyz, Allah da sizi begendirerdi. Bir hadisi var şu manida. O begendirmesine aýly kıyamatda sizin günahlarınızı bağışlar ve dünyada da onun nemesini görüp bilersiniz. Dünyada da öz lezzetini daha desin. Şu yankı alıp durmuş üstümüze gelip işlerimiz ters olan vakti ansat zat var da Resulümüz aytýarlar öz musulman dogonjuklarymyza, garyndaşlarymyza bir jaň edip hal hatyryny sorap, näme eger hasta olan var olsa onun halından habar alsak, Allah bizim kalbimizi giňişledi. Yankı qıyın näme etsem ka diýip oturan soragy men nädip aýtdym ka diýer derejede kalbimiz giňişläp, şunýaly göwnümiz göterilip gidýär. Bunu Peýgamberimiz söz verdi bize. Barlaması sizden. Mugutçuk.